Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosu Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bugunky sanyny Türkmenistandan dokumentlerin düzeldip dolanyp gelenleriň tejribelerine öňükdirýär. Hormatly radio dinleyijiler, Facebook sosial ulgamdaky Azatlyk Radiosu adly sahypada çap edilen Türkmenistandan dolananlaryň tejribeleri adly forum halk köpçüligine uly seslenme döredipdir. Gelin häzir olaryň käbi ýeri bilen tanyş bolalım. Ersin İlkanlı oğlu diýen bir dinleyici, Rana Yaziva, men 6 ýyldan bäri resmi nikaly ýaşaşyp gören aýaly Türkmenistanda galan bir maşgalanyň kakasy. Bu misal sen üçin yeterlikmi? Ayalymyň näme üçin Türkmenistanda galanyny aýdaýyn. Men türkmen ayalymyň goşar haýatlygy bar. Siziň diktatura ýurduňyzda goşar haýatlygy ruhsat berilenok. Türkmenistanyň hökümeti men ayalyma türkmen haýatlygyndan çyk prosedura 6 aýa çekýär we 6 aýlap daşary ýurda gidip bilmersiň diýär. Indi düşündiňmi diktaturanyň nämedigini? Türkmenistan hökümeti bu maşgalanyň çağalarynyň we öý öwdarynyň ökwanlyny pikiremedinok. Bar zulmy haýp biýüne Türkmenistanlar çekýärler. Türkiýe, Russiýa ýaly başga ýurtlara gidip çörek gözläp agyr kynçylyklar çekýärler. Näme üçin? Sen ýaly düşünmeýänler sebäpli diýip öz pikirini beýan edipdir. Gunça Pählowanowa hut şeýle bizinkilere anam ýok. Göwni islese daşary ýurda göýberýär, islemese göýberenok. Näme üçin göýberenok diýip sorasaň, bolanok diýip jogap berýärler. Näme üçin bolanok diýip sorasaň, düşündirýän ýok, gödöklük bilen ýöne bolanok diýip gaýtalap durlar. Hormatly radio dinleyijiler, Facebook sosial ulgamdaky Azatlyk Radiosu adly sahypada çap edilen Türkmenistandan dolananlaryň tejribeleri adly forum halk köpçüligine uly seslenme döredipdir we oňa gaty köp raýat tesir galdyrypdyr. Nowruz Sattarow Türkmenistanyň atşynazy kimde ady ýadymdan çykdy. Onuň aýaly çağalary aýalynyň uýasy we özü ýurtdan çykyp bilen okdy. Näme üçin Berdi Muhammedowy Gagadaky halkara jenaýat suwdyna berjek bolanlaryny intak suwda ýüz tutulmanka derrow Russiýa iýerdiler. Isteseler hemme adam edip bilýärler. Ýöne islan oklar diýip öz pikirini beýan edipdir. Malika Etsanowa, men gidip geldim, hiç ýyly problema bolmady, Hudaýa şükür diýip pikir beýan edipdir. TC Süleyman Awjy diýen bir dinleýiji, näme üçin ondan men ýollaşym gelip bilenok Türkiýede jerimesinden töläp gitdi ahyryň diýip sorapdyr. Gunça Pählowanowa, biziňkiler köpüsini geçirenok, iş ruhsaty bolan gyz gelinlerem bar, geçip bilmän galan. TC Erdal Nasiba çeken diýen bir dinleýiji, her kimiň maňlaýyna görä bolýar. Men gidip gelýän, Hudaýa şükür, it görse gözi agarar. Şeýle zatlar görýän bolýan siz goýaýyň. Daşary ýurtlarda durmuşa çykdym we hiç gili problemam ýok. Ýöne şonda da edip dokumentlerde bir bahana tapýarlar. Menem gyzyma gaýtardylar aeroportdan. Adamyň familiýasyna geçmeli bolarsyň diýip. Bir ýarym ay kynçylyk çekdim. Ýollarda elimde bäwegim, gaty erwek kynçylyk çekdim. Şonda da ýene küýseýän göresim gelýär. Bärde problema ýurdumyzda däl, eýse onu dolanýarlarda diýip öz pikirini beýan edipdir. Senem Taksin İslam. Men bir joram Türkmenistana gitdi, kakasynyň ýasyna 3 aýdan bäri o taýda gyzyna dolanyp bilenok, onu daşary ýurda geçiren oklar. Bolmasa hemme dokumentlerim düzü, mundan awal 3 gezek gidibem gelipdi bolmasa diýip öz pikirini beýan edipdir. Nazlı Hilal diýen dinleýiji, men daşary ýurtlarda durmuşa çykdym, 2 gezek gidip geldim. Ikinji gezek Zagran, ýagny daşary ýurt pasporty üçin gidipdim. Kynçylyk bolmady, ýöne olardan her zada garaş aýmaly. Daşary ýurda gidýänler sebäpli ilat azarly diýip göýbermeýän bolmaly çakyma görä. Ýyllyd Mejit, belki bu bagtyň çömegi bilen baglanyşykly bilemok. Men tanışlarym we hatda gelinimem ýyzyna dolanyp bilmedi. Watanymy söýýän we küýseýän ýöne gitmek islenmok. Käşkä gurban bolar haýatlara mümkinçilik döreden bolsady, hiç kim watanyny terk etmedi diýip pikir beýan edipdir. Rasulullah Ruslan Mışmışlara gulu atman, dokumentin bar bolsa, arkayn barıp gelip bilersin, 2 ay bollu dolanyp gelenme, diňe ýaşaýyş ruhsatyň bolup, iş ruhsatyň ýok bolsa, şonda işleýändiňi aýtmasaň bolany. Hemme zat özüňe we gepleýän gepiňe bagly diýip öz tejribesini paýlaşypdyr. Hormatly radio dinleyijiler, mehriman doganlar, siz Azatlyk Radiosynyň azat tolkunlaryna
Türkmenistanyň dolananlaryň tejribeler diýen temada tesvirler esasynda taýýarlanan Dünya Türkmenler gepleşigini dinleýärsiňiz. Gelin bolsa Türkiýeden Türkmenistana gidenden soň deport goýulyp 5 ýyl geçen soň ýyna işlemäge dolanyp gelen bir illeşimiz Dürbibiň başdan geçirenlerini hem tejribelerini dinleýäliň. Siz deport bolup gitdiňiz aňyrek şeýlemi? Awa. Deportly bolubam siz ýygyňyza dolanyp geldiňizde. Bir şu tejribeleri gurrun berýärsiňiz. Deport bolup gitdim. 2009 ýylynda 5 ýylim geçenden soň Zagranyň ordum bolýan. Deportum ýok bilýordum. Biledim allymda Moskwa aeroportuna geldim. O taýgam geldik immigrasiýa soňky registrasiýada ýygyny ýerdi beni. Aeroportdan ýygyňyza ýerdiler sizi. Ýygyma gaýyrdylar, bagażymy aldım, biledim açdym Moskwa. Şimdi başlığına girdim. Aşkavat'ta Orus Badar'ın yani Uli İmigrasyonu var ministerstvo. Hani şota gitti ya ikinci etajda bizim yerli milyonlarca insanlar var. Arada yazıyan neçinci yıla geldim, ne için geldim. O düşündürüş. Düşündürüş. 2009. Hani ben düşünürdüm. Ötünç soru yani bir daha hani böyle hani senin devletinde yazılı çerçeve var. İnni gaytalanmaz şu işler. İnnem turist olup gezmeyene gidiyen ya da business'ım Suuda için. Ben mesela Suuda etme için gelýändim. Suuda diýenip böyle bir düşündürüş yazdım. O taýda sekret oturan gyz var. Ardaňy berýän, Zagranyň kopýalap berýän, numarasyny ýazýan ýüzüne, öý adresini ýazýan, hatymyň jogaby adresime geldi. Hatymy aldım, biletimi aldım, geldim yani. Köpüsü diýädem yalan diýen. Çünkü men ýaşadym bak geçen aýyň ula agamyň ogly bilen gelini. Öňem ol Türkiýede gelip bärhele işläp giden soň. Niýene de hani gelip işlejek diýip geçen aý aýagyna dinlemediler meni. Biletini aldylar. Aeroportda geldiler. Aşgabat izni ýerdi. Ondan öýe gitdi. Ziýana galdyk. Hani ne arzuatlaryny ýazdylar. İnşallah jogaby geldikden sonra onlar da gelin gezmeye gelýär. Turist gidiýär gelin onundan soň. İnşallah yerinde bir işler yani. Onu etmeli. Şu Orus Badar'ın yanındaki immigrasyonda ardan yazıyan, ardan cevabı gelenden son biletini alyan aeroporta geleni baktınım. Şok atınım soruya. Ona gelince bu gelip bilmeyenlere näme täsir berýär? Siz bular ýaly gelen bolsaňyz bu gelip bilmeyenler näme şol doldurmaly, yazmaly zady ýazy bilen okmuka, doldurmaly blankany dolduryp bilen okmuka. Deportlular mı? Deportlular ya da deportlular. Siz äni deportlu bolup gidip geldim diýäňizde, o deportlular bolanlar nähilke? Meselem, bärde durmuşa çykanlar bar da, Türkiýe durmuşa çykan ýa başga daşary ýurtlar durmuşa çykyp çağırlasy bolup eline de köýne pasporty bar. Köýne pasportyny çalışmagy diýerler, soňam gelip bilenmok diýerler-de. O nähili bolýar? Habaryňyz barmy? Şonu var ya, ben şu gomşym vardy, olam şonu ýaly öňkü pasporty bardy, geldi, işledi, durmuşa çykdy, ýygyna geldi, ýollaşyp bärde galdy, ejesini görmäne geldi, 2 aý içinde pasportyny täzeledi. Her kim bir zat diýär, ýani o da ne bilen bir aýda 35 ýaşy bolmadan hani geçi zakys gerek mesela, erhele bolduğun zaman köpüsü zakyssyz ya. İmam nikahı, dine nikahda. Onun şansına göre birinden sonra mesela daimon oğlu bilen Orus gelini var. İmam nikahları vardı. 2 ýyl boldy bular bärde. Gelenler zakysları yok, ayrı gelipdirler. Mesela agamyň oğlundan zakys var. Men aýtdym, dinlemediler. O bitke boldular. İzine gittiler, inşallah gelirler yani bir ay sonra. O hat hökman bolaýmaly, men onlara indi düşünürüp aýtdym. Hani maňa ýokardan jogabym geldi diýip dedim. Dokument hökman o taýda soraýarlar, çünkü çıkış berýärler ondan, o haty migrasiýonda. Sen hani deportlu olduğum için gidiýän, düşündürüş ýazýan. Gelip bilenmok diýenlere men onu düşünemok. O nädik gelip bilenok? Olar ýaly, bular ýaly. Bizde başka bir kynçylyk ýok. Bilemok da hani belki de. Ana menki de bir problem ýokdy. Hormatly radio dinleyijiler, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenler gepleşiginde bugün Azatlyk Radiosynyň azathabar.org internet sahypasynda we Azatlyk Radiosy adly Facebook sosial ulgamdaky sahypasynda açylan Türkmenistanyň dolananlaryň tejribeler diýen forumlara halk köpçüliginiň bildiren seslenmeleri, tesirleri esasında taýýarlanan bölümini dinlediňiz. Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenler adly hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp baran Döwlet Baýhan.